Salam hormatly vatandaşlar, здравствуйте, dорогие turkmenistanцы. Men bugün bir adat Avrupadan gelen Faruk Yusufi geleni ve şol yanan maglumatlar, fake'ler gelurdu. Geçen yıla bilýänsiňiz. Ýanky esasy haramda berdi Muhammedow öldü diýip gurrun ýaýradyp ýörenin biri. Bile mine ýene de var aýyň plançasyna bir çary kulun dogonu geldi. Ine onam ekstradisiya etdiler diýip şeýtirpine aşamara telewizorda görkezdirler diýip şoňalap gurrun ýaýratdy. Bu gurrunlar nereden çykýar? Birinciden men özüm gaýran bolany, men heterofkoli. Ol çary kuluf diýilen tutulanyny oň ýanyna 4 kully bilen dogony bile tutuldy. Bular abi Hocaverdi kuluf. O wat eýam olar tutulmaka gitti. Ol çykdy ýurtdan. Ol Türkiýede gedip ýör. Ondan bir çary kuluf bilen oň agasy, ýanky olara neme? Şeýh Tireden abi neme Hocaverdi hojalardan. Oň üçin bulaşdyrmaň berde bilmän ýöne bara gurrun ýaýradyp ýörler. Bir zat kulagyna degse şeýtirip ýaýradyp ýörler. Iň esaslylardan berde nämede? Ýanky bir Hocaverdi diýilen oğlan geljekke ol wagtyna gitdi. Ozal ahranaň başlygy Mejlis diýilen bilen bir nimesi barmy? Garaz bir ahranaň başlygy bilen gatnaşygy bardy. Bir wagt bir Aşgabatda tamojada Haramaş Niyazow döwrüne neme işläp aňyrda şol niri bir süýje tagamly zatlar gerek bolsa şonu getirip bir Akmarat Recep bilen işläp beren soň. Soňadan Swobodada magazin etdi. Muňa da bara ula adamlar geldi, gerek zatlaryny aldylar. Hemme iň bir atly zatlar, hemme ministrler bilen aran açdy. Şeýle neme oglan da bi. Ýöne ahyr gaçmany boldy. Ýöne berde mesele nämede? Bu gaçty bolýan inni bir nemeni ol Çarkulov tagyny eskenler bazylan soň bir injelanaga bir haramda berdi Muhammedow. Tapyň jony, getirin şonu diýip. Doğru ekstradisiýany talap etdi Türkiýe berenagony. Onna bu başga emel ulandy. Ol allyda muň dogon garnaşlaryny basyp urdy. Muň metal bazada işleýän dogony bardy. Ýende şoňalak demir zawodda işleýän bir olar bazarly. Ondan muň öz aýallagynyň adamsy bardy, güýç diýip nemede neft gaz pudogyny işe. Şol oglany gatnadyp şol gelenak gelsen ýolsam sen dogon garnaşlaryny gün mermer diýip ene ýöne özüň gelsen seni basars ejeň öýüne zat diýmers. 4 sanak aýaly var, ol dogrusyny aýtman Hocaverdiň bir toparam çagasy var. Sen aýallaryna zat diýmers, olaň öýlerine zat diýmers. Sen sagamanyna gel berde agalaňam goýberers, hemmedem goýberers, olary diňe özüň çekerdiň derdi. Oňa da ananman gedip beren adam 5-nji noýabrda ýanky güýç diýilen oglany şol soro gatnanyp ahyry ola ölýär. Onu näme edipdirler? Öllü şol oglan. 20-nji noýabrda da bir Hocaverdiň öýde geldi. Oň üçin bir azatlyk bolsun, beýleki bolsun, gurrun ýaýradan malyp berler. Ol çary kuluň dogony bu ýanky ekstradisiýany oňala ol gelenak. Indi bu mesele ýende goşulan adamlar bar. Bir şäher häkimi bolan ozal, innen bir guruluşyk we senagat boýunça vice-premier bir Şah Muhammed Durduliýew, ene bu ne öljek bolup ýatyra, o kol astyna. Ölüm halyna müşünol. Ha? O nämeden gorka? Ondan bu muň ýygyňdan KGB'ler sorak edip durlar aýan Hocaverdiň. Hocaverdi maýdanlar da bir Durduliýewem gelýär. Ene özüň adyny tutmasa da oğlunyň adyny tutýar, Serdary. Serdaryň adyny tutma diýerler bular. Ene şoňalak maglumat bar, biz muny ýöne häzir ýülle meclisde aýdýan muny. Gelýänne hepde 5-10 güniň içinde biz şunu doly şu maglumaty ýetirers. Inni esasy mesele berde näme? Häzir şol Hocaverdiň özü bir otyr. 14 aýaly otyr. O aýallarynyň bolançaly hem KGB'de otyr, ejesem otyr, iki dogonam otyr. Ine bir Berdi Muhammedowyň gyrowuny saklap ýören adamlary gyrowuny şeýtirip getirip gorkulyp ýurdu saklajak bolşy.
Haramda berdi Muhammedov. Sen mara ol Hitrovkadan ol yankı Hocaoğlu ol harlardan olar bilen doğun garnaş boldum, ol yegenimi öýürdüm diýip arkayn bolmagyn. Millet qaranna sen Hitrovkan şonuna görürsin sen. Hitrovkan nämedigini. Düşnüklümi? Sen beytrip edenini edip beytrip milleti qırmardyň berdi. Düşnüklümi? Ol ayallar goýber ertirin özüne çağalary bilen binamız. Eşitdiňmi? Goýber şolary. Ejesinem goýber. Goýbermäseň başga ýerde gurlaşar sen bilen. Egri oturup dogry gurlaşar. Bu dünýede sana berilen nädir? Halkyň hakkı var. Narod emeyt prava. Adam yolu, adam yolu.